Mälum bolşaly gadyma ahal topragy özüniň täsin tebegi göderligi bilen has gadyma wagtdan bäri köplüğün ünsüni özüne çekgelipdir. Iň gadyma ekinliň biri bolan köp görnüşli üzümler özleriniň ýokary hililigi hem tagamlygy bilen dünýä ýüzünde giň meşhurlygy eýe bolupdyr. Türkmeniň bereketli topragyna daýhany ihlasy hem zähmeti siňdirilip ýetişdirilýän dürli görnüşli üzümler özleriniň diňe bir şirin şeker tagamy bilen näl, eýsemi ýokary hililigi bilen hem dünýä meşhurlygyna eýedir. Hormatly prezident güneşi diýärmizde üzümüň öňdürüşiniň meçhuryny artyrmak barada öňde goýan wezipelerini üstünlikli durmuşa geçirmekligi özleriniň baş maksatlaryny öwren ahal welaýatynyň üzümçilik bilen meşgullanýan kärinişleri geçen ýyllarda bolşýary şu ýylym üzüm agaçlaryna daýhany ihlasy bilen ýyda edip oňa bereketli hasyly ýetişdirdiler. Tomsun ýeti çoğuny ýumşap beşeni kemsiz süýjäne durly görnüşli üzümleň bol hasylyna gözüň düşende kärinişi daýhanyň ihlaslarynyň ýerine düşendigine gowanç buýsanjyň hasy martýar. Şunlar bolsa ýetişdirilen hasyly öz wagtyna ýanymak işe daýhandyr üçin möhüm hemde gaýry goýulmasy wezipeleň biri bolup durýar. Muňa oňa düşünýäne ahal welaýatynyň Göktepe hemde Akbuğday etraplarynyň kärinişi üzümdarlary şunlary özleriniň kärini ýerlerini üzümüň durly görnüşleriniň hasyllaryny ýanymak işine guramaçylykly alyp barýarlar. Türkmen güneşiniň çoğul nurunyň aslynda ýetişýän üzümler halkymyzyň iň oňat görýän günnelik sarp edýän önümleriniň biridir. Mälum bolşaly üzüm diňe terligine ýermäni eýsem ondan dürli tagamlarym taýýarlanýar. Üzümden ýokary hili keşmiş, toşup hemde müreppe taýýarlanýar. Üzüm özüniň melhemlik häsiýeti bilen hem giňden belli bolan önümden biridir. Oň şeýletinde adamyň beden üçin gerek bolan mineral maddalar hemde mikroelementler jemlenenler. Şol sebäplemi miwanyň bu görnüşi gadymy döwürden bäri lukmançylykda da giňden peýdalanýar. Ýerlerinde owy goşulyk ekinleriniň arasyna ýurdumyň ykdysady ösüşine hemde bagtyary ýyl günümizde has köp peýda getirýän miwanyň biri bolan üzümçiligi ösürmek babatda ahal welaýatyna da köp işleňe alınıp barylýanyny bellemek gerek. Soňky ýyllarda welaýatyň şäherine üzüm eklen meýdanyň meşhurlary ýyl saýyny artýar. Welaýatyň ötüşine özleriniň goşandyny goşýan ustad üzümdar kärinişleriniň zähmeti bilen ekin meýdanlaryna üzümüň garmady, taýfy, ak taýfy, terbaş gelin barmak hemde başga da enşeme görnüşleri ösürilip ýetişdirilýär. Welaýatyň üzümçilikle meşgullanýan kärinişleri geçen ýyllarda bolşýary Pähim Paýhas ummany magtumly Pyrag ýylyna hem üzüm agaçlaryny ihlas bilen ýyda edip oňa bereketli hasylyny ýetişdirdiler. Olaň şu günlük çekýän tutan ýerli zähmetleriniň barha gulaýan şany garaşdyrmadan 33 ýyllyk toýuna münasib zähmet sowgatlar bilen garşylajaklarynyň aýdyň sowgatnamasy bolýar. Olary özleri hakdaky edilýän arady üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamda hemde Arkadaly Gahrman Serdarmyda alkyşlaryny beýan edýärler.